Ahal teke bedewi, bizim buysonşumuz ve şöhratımız. Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov. Film, ıqbalını bedewlere bağlan ussat Türkmen feýislerine bagşlanýar. Ayföňlerkä Kereňli mi? Ýa-da kere. Lasyn näme? Tiziň hiç biriňize aýrygoz bilen garalandan. Tiziň tämidligi, ýelden ýurup behiçli bedewlersiňiz. Garlaňda uçup. Siz ýylymyň göz guwunjy. Men uçurgany tındylar. Hawa. Durmuşda şeýle pursatlar bolýar. Ol sen ykbalyna baglanýar da, seni özgördiýär. Seni diňe bir maksat bilen ýaşadýar. Men aty bolan söýgüim sağalygymdan başlady. Bir gün obamyda üýtgeşip bir at getirdiler. Ol diýsen täsinni. Owadan biz oğullar bolup ol aty feýlemaga bardyk. At getiripdirler. Bulatga owadanlygyny at diýip şoňa däýsen. Allah, diýsen gowat. Men olat minip görmesem armanyna galarym. Yok, sen onu bilme. Näçin men onu bilmeler? Ey ho, sen bulatı bilen görseler sen diýenler. Bilme. Häzir şu atym minişime berseret. Aýdy şunu ýalet. Atlar ýanarly. Bolýar, geç otur. Şu gezek obaň etegini köp at ýygnanypdy. Olaryň ýad ülkeleri äkidiljekdigini hemmeler bilýärdi. Gellaga. Ömrüni bedewlere bagşlanan adam. Onuň gaharly gözleri häzir taryp edilýän atyň eýsine saklanypdy. O zalim adam tohmatlaryny ýagnap ýad ülkeleri berýärdi. Gellaga bolsa şalatlan hasratyny çekýärdi. Men ol adamyň aty minmäge münasip däldigine göz ýetirdim. Şoň üçinem oň atyny alyp kaçdym. Adamlar, at gitti, atalyp kaçdylar adamlar. At gitti, atalyp kaçdylar. Durdaga at gitti, at. Man kaçdy. Ay bilmedim ben, alyp kaçdylar. Canavar, okuyrat bide ettirmez. Bir bölünsüp ata olay garjak bolmaly. Jarçy, sen sesin yetdiginden toyda kynýany gaýry. Düşündüm Saparjan, düşündüm. Sen sesin atyň uluguna galan. Çuçana. Men ata minip boş bolup asman uçdum. Bu duyguýumy söz bilen düşünüp bolmaýar. Idil şo wagt men bütün dünýäni unutdum. Ýeki täk arzum şatyň ýanyna köprek bolmakdy. Men akkuş bilen kölüň ýüzünde günüň lowurdaýan keşfini gördüm. Diýsem ajaýypdy. Men saklany bilmän. Bu gözellige özüm urdum.
gideli. Bolsana. Yoksa biz tutarlar. Seni menden ayırarlar. Men onu islamam. Durmasana gideli. Bolak kuşum bol. Dur diyenler bana. Bizden sonra kaçıp gidecek yerim var bak. Dur. Dur. Kaçıp gidecek yerim var bak. Dur diyen. Akboş! Pellihana yeten oradan iyidine kaydı ver. Oo, pellihana yeten oradan iyidine kaydı ver. Akboş! Ora, men geldim. Dur gitme. Fatmacan. Sen bir bilsedin. Men seni şeýle bir göresim gelýär. Fatma. Oradaga. Oh! Oradaga. Ah! Oradaga selam alik. Wa aleykümselam. Oradaga. Men yine gelendirin. Ha, jaganjan qydım senmi? Hana daşarırtım ihmanlaram getirdim. Olar at görjekdir. Häzir görkezäýär. Bolýar, Nepes, aradaga. sen özüň işläber. Bolya. Sen Ben işler hadi gidelim. dalat etme. Özüm Arkayım, işler. işler. Gidiver Bolya. Yine geldik. Gelin mihmana düşüverin. Vay keredim neydi? Olur hakiki günlüğü görüldüğüyle. Geliverin. Gelin. Gelin mihmanlar geçiverin. Yürüm. Gelin çalıştıranlar. Atlarımızla tanıştırayım. Assalamu alaykum orada. Wa aleykümselam. Arada atlarımın yerinden. Bizim durduğumuz ovadan atlarımız var. Çayı getirin Atla orada. suratları sen benden alarsın. Ben sana oğluk mu dedim ha Mehmet. Başka bir yerini görsen kovu ordu. Hani gel otur öyle. Mene egermen. Özün bilen. Öz işimiz özümüze yetiyor. Gayret et orada. Ama allıkmay. Men bakarım var. Atın bayrağı seninki bana ağrıyı gerek. Ağrıyı. Bolmanı ata örteret görün. Ata göğünü yeter. Yok demen orada. At bakarım mı dedin mi? Kovu at bakarım var. Ne? Ödem geliyor. Nadarcan, men at bakarım.
Bayramcanın dostu. Atağın atığı. Sizden tanımada. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Ha, o, bilgidi men gaty gowy tanayan. Beletli. Kulağımdaki bırakov. Yok demem orada. Hey! Seni söydüm, söyüp bir gez begellim. Seni söydüm, hak yeňedi bu dünyam. Kim men jogap tapman? Şu günlere çen, seni söyüp kim diýimi bildim men. Seni söyüp bu getirdim bir zada. Kıyınçılık yok, ecilik var dünyada. Sen gülüm men üçün täsin bir dünya. Onu täsin edýän sırly duýgudur. Sevgi diýmek şu duýgunyň manysyn düşündürmek kıyın bolanla sevgidir. Hey! Düşünürüp bolyan zatlaň bardy sevgi däl. Biz muny ozallan bilýäs. Ýerkiçim, men bolşumy geň görene dädiň-de. Senden gizlin sırrym bolmaz. Aşyk men. Yero, sen nire teredýän? Bay bo, sen kim düşnükli? Bayram, seni baban çağırıyor. Vay Ardıgülcan, berekella. Jorajan muny ýadyň owadan günlerine meňredek. Sağ olun. Seni Jorajan tebigatyň ähli gözelliklerini beýişine singdireksin. Vay Ardygüljan gutly bolsun. Bu işi maňa da öwredersiň-de. Borjigimjan, hökman taňa döwredi. Bu iş haçan edip ýetişdim. Bir de daha aýtaýmadyňmy? Täze işim bile sizi begendiräýin diýdim-de. Mene gat gowurdum. Kän egledimi? Kän wagtym almady. Söyleme rahmet sindirip bilipsiň. Ýeron soň bu işiňde sen näme diýjek bolýan? Han pikirlenip görüň-de. Baryan ece baryan. Men häzir. Vay Mayacan, seni haçan görsen gyssanmaç. Oturmadyňam. Oturup billimle bossaň oňşy. Bayramjanyň dogulanyny ýürete sen çağıraýyn nik geldim. Arzuuljanym hökman alyp. Ece, men çay demledim-e. Arzuuljan. Sen çaýyňy soň içäýärsiň. Bayramjan ikijiginiň büyük çökläp ýörüşleri şu adam gözüňimde. Arzuul, atyň doga bagyny taýyn etipsiň. Men Bayramacan edeýin, on begenlereýinle. Dursana gaýs, howlukmasana. Näme üçin? Bayramyň dogulanyny muny sowgat etjek. He, näme boldy? Bibertir oradagan ýanyna gidýär. Gurban üçin dokan doga bagyňa belki gaýda aýsak diýär. Belkem sen hem gidersiň. Baralyň, at howldan owadan gülleri ýolyň. Oradaga da kömek ederse gaýdylar. Hawa. Hawa gaýdylar gideliň. Bilmedim-de. Ertir olar aýlawa gidýärler. Eýle ertirony hökman gideliň bolýarmy? O gaýdylar şey diýilen. Bolýarmy? Bir bilen emme duşşasta. Bayram. Ay Bayram. Ine gyýylar Rejebiň atynyň doga bagyny okapdyrlar. Ardygüljan okapdyr. Bir gurbany begensin. Atynyň boýnuny daqtyn bilim göreli. Oran nereni görjekmi? Bardım. Sağ ol. Ha, melem. Gidýär diýip gam çekme. Sapy doga çekme. Sopandygym. Ýeni görmäge gelip duraryn. Hey, sene wer. Duýýada. Burada ula gelendir. Bardım. Men hadafym oýunça bir künden bolmaly. Kim bilýär? Ýeti biýişidir. Birden gulallasa, hökman habar etkin. Hökman, onu alat etme. Sen gitde çapyň bilen bol. Oglanyň ýanyna bol. Bolýa. Sag oturyň. Bolýa, saglykda görşelik. Tamaman var. Zoşoyun kaynap, zoşoyun ey. Aşkın odu yaman eken acalayarım. Garip gelse şafeneme koşayın ey.
Soňody yaman eken. Ayca Allah. Indi men gutulsam şundan salamat soňody yaman eken. Zallarmy Näme daga? Atsalırın o atxana. O näil talran o? Atıp almak bolanok ho. Bolanok dedim, bolanok. Düşünçeliň agyrym. O, nim. Ana orada geldim Mehmet ağa. Assalamu alaykum oradaga. Sağlyk Mehmet. Oğlanlar bir atı çıkarayıp da atxanadan. Men bolmasam atym adyma atxana goýberen nädirler? Oha, telewişin ogry bolsa gerek. Oradaga. Siz atı adamdan utanýaňyz. Telewişin altyly. Käräň taýy. Tumorly. Hey Nepes, Bayramzan kişilerini getirdi. Bar kömek et. Bardım. Nazar, sen diňe tumorlyp durmady, oradaga aýdan bilen bolun. Bolýar. Özüm gowçy işlebin. Arkaýyn bol Mehmet ağa. Ýör tumorly. Öde geleňsizrekdir. Oradaga. Ýön kaýtışmaýaly maňa diňe şu atyň awraýy gerekdir. O tiýmiňe getirdim. Başga da näme gerek bolsa aýdy ber. Hiç saatmy gaýgyrman. Oradaga atym göwnüňde ýarady diýen. Atyň entek ýarylmady garpyz. Oňun namlygyny aýla görkezler. İnim bayram görmedin mi? Assalamu alaykum. Wa alaykumussalam. İşte görekde bolmady. Aňyrakda mı? Hawa. Yerin näme kiçilerem? Yerin ýat gördüňmi? Ziýany ýok, öwrenşerdiň. Biziň öňümizden köp synaglar bar. Bayram, kakan çağırıyor. Kaka? Men sana düşünmem geçtim. Sen nämen kirledi? Senin hiç haçan çapuklarım çıkmaz, ateteredenem bolmaz. Düşünýänmi sen? Kaka, men atdy ýaşap bilemok. Ýaşarsyň. Assalamu alaykum. Wa alaykumussalam tagyn. Ýaşmydyr? Şükür. Oradaga? Sapa saglypmy? Oradaga men tide garaşýan bary berin. Bolýa bararyn. Yer işler goýmy? Ha, şükür bir tappa. Bol bilýä gaty bol. Ertir Bayramjanyň dogulany. Şon tide ýatda daýanyp gelşim. Bayramjanam eglimden barar. Bolýarmy? Gutlaýan. Bolýa onu, sag bolun. Netip bolsa barar. Ýerek baryn oğlum. Yer näme boldy? Ay näde baýsam kan baba. Kaka matkana gelenmi halanok. Okuň bilen bolýar. Kamalymy goýçmaýan ýaly. Onda şeýle. Häziriň özüne öýüňe gaýdýan, okuň bilen bol. Ay baba, men mektebimi guturdym-a? Ýokary gojanym alad etme, meni o hökman etýäne. Atxana bilen öýüň arkaty taş, okuňa ýetişmerdiň. Özüm bir aladyny taparym baba. Oňalazy saňa galmadyr. Men aýtjam aýtdym tordy. Ay baba, meni gowmaň datlaň ýanyndan men kiçirämem şapşykda hökman özüm görkezer. O men onsyz oňup bilmen baba. Kiçiräde de meni köýser. Köýdeme diýär alazyny tapaýarsy. Ay baba, näme meni gynýaňyz beýdip? Näme men beýdip köseýäňiz? Öýe barsam öýde şeýle bu ýerde de siz goýýaňyz, men äze düşünmän geçdimle. Maňa düşünün ahyry. Men atdyp ýaşap bilemok. Han boldy. Oşuň nähili? Neden çağıdı hele? Ama babaň ýüregi daşdyndyr öýdýän. Yer bolýa, barany atlaň ýanyna bar. Köşeş. Saňa gahranmak bolmaýar oglum. Men seni hiç ýere gowmak. Şu aýlawda at çapmak maňa da meýser edenmike? Näme aladalan ýa? Sen muňa düşünmersiň. Düşünmeliler näme? Bayram, näme etmelligini bir aýtda. Kiçileräň seni küýseýär ey. Maňa ýerden agaby. Şatlyk, hemişe ýaly bir aýla gorgun sürgün. Gaty gystamagyn, howlukmagyn. Soňam bir aýla ýöre dörsiň. Iýmin suwunyň ýaly bergin, hiç da nütku dämegin. Düşünmeseň babamdan sonra eşitýäňmi? Düşündüm Bayram.
Arkayın mol, aydısın yal ederin. Doğru, ten kişilerin kuvat. Tuğuleme tumorlan fesel. Hani yorani, yoro, sana ne hem bu? Bayramcan, men sana çay getirdim. Hawalece, getir. Çay häzir bileçer. Näme okuyan? Hormatly prezidentimizin eylem içeri at gezer romanını okuyan. Romanın baş kahramanlaryň bir memişteyiz. Bir gün oň ýanyna Tarhana taň ogly iyi berdi gelýär. Gelýärdi. Demirin atly tohum baytalyny bunu nap bilmeýän ýatan aýdýar. Memişteyiz bu habar eşdiýärdi. Ähli zadyny unutup şol gysraň alada bilen bolýar. Diňe şu wakaňy bilen memişaň hakyky teýsirine göz ýetirip bolýar. Men bir zada düşündim eje. Atçynaz bolup diňe baratyň aladatyn näl? Eýsem himmatdan aladat bilen ýaşamaly. Babamyň menden näme isleýäni ünni düşünýän. Ýöne näme üçindir? Men ýalňyşýan. Bayramcan, ýalňyşmaýan adam akylly däldir. Ýalňyşyny gaýtalamaýan adam akyllydyr balam. Bu sözler anlagyň pehminden ýarly. Diýmek, siz bu kitaby öňe kapsyňyz-da. Okudum. Sana da gaýta-gaýta okuma maslahat berýän balam. Maya. Kakyň el. Maya, am gelsene ýanymda mihman var. Adamyň başarmagyny onuň eden bitiren bir işinden bilip bolýar. Häsiýetiniň weli köp ýyllariň dowamyna öwrenmek kyn. Maya. Eşitdiňmi näme diýýär? Häsiýetiniň weli köp ýyllaryň dowamyna öwrenmek kyn. Men öňe maňýadymla. Şu zatlar öwren. Sen kakan. Sapa. Men kakan bilen işim bolmasyn. Sen kakan. Öz atlar bilen men oglumyň başyny çaşyrdy. O sana degen ok. Sen maňa degme. Ol sen sebäpli şu ýerde gelen ok. Men näme? Oňa gelmedi diýänmi? Kaka. Bolle däýinde. Menin çağa däl ahry. Sen gürleme. Haçan olup ýerdiň? Maya, men sana şunu düşündireýin. Men bir zat diýen sen başga tarafa çekýän. Sapa, bolle däýinni. Ogluň bugün dowlanyny, oňa ýüregiň awasyn. Bolýa kaka. Goý siziň diýeniňiz bolsun. Ýöne haş edýän. Şapuk etýänçe maňa deňme. Bor oglum. Goý sen diýeniň bolsun. Agşam toya taýarlyk görüň. Men sen ýaş toýuna hormatly adamlar çağırdım. Sen olar bilen tanış bolarsyň. Gerekçiliň ýollaryny öwrenersiň. Geljegiň öňünde oglum. Toýumyz ýetdi bolsun. Bakanjan geldiňmi? Taňyr. Bu ne eşret ekeney aşıklık derdi. Maya gelmeýin. Geçemedim. Näme gece hasbi Yanlışlıktan yanına kalba ot birdi. Hayza aşık kanay sevdin duydu. Ah duydu. Difalar için güldüm seni. Difalar için güldüm seni. Güldüm seni, güldüm seni. Difalar için Bostanjan görýän, Bayramjan bilen Arnavuljan iki ýyl goşa umrýan bolýar. Güldüm seni, güldüm seni. Difalar için güldüm seni. Ay yüreğimin rahat eyle ayın yalkımı
Amen sana sowat taýynladym. Çynyňmy? Hawa sana yarar. Doga bagy kiçiklere üçin dokudyňmy? Hawa kiçiklere üçin okudum. Maňa yarady. Sag bol. Sana muny öňde kakdym. Nesip etsin. Minnetdarlymyň çägi ýok. Gülüdüm seni. Sapağa çağırdım mı? Çağırdım. Mihmanlar yığınansan bolsa. Yığınançtı mihmanlar. Arkayın bolun. Bolya. Bayramjan. Yaşın uzak bolsun. Ine de sen soğudun. Bu soğudun çuңur manysy bardyr. Şahirimiz Seyit Nazar Seydi, Tahtı Süleyman Rüstü Bedewiň diýe. Şu sözlerden uğur alsak, biziň ýetişdirýän behişti bedewlerimiziň dünýäde deňi taýy ýokdur. Sen durmuşda haýsy kar alsaň da öňü bilen ilhalar adam bolmagy dilek edýän. Al. Maksadyň ýet oglum. Sag bol bagam. Bayram, dost. Yine biz oğlanlar olup sen yaş toyunu soğudandık. Yine görsün yani, sen kiçi terengi mindeş atın şeklini hala geçirttik. Neydi, yaraya mı? Maňa yarady. Sag bol dost. Yarasa, al nesip etsin. O toy tutupsunuz. Toylaşsın gyýdym. Sağ ol kaka. Aydanyň gelsin. Köpden beri görüşem doğru. Dogry. Köpden beri. Sen Qarratan oyuna gelmegem ýadyňdan çykaraýdyň öýdýän. Ýokla kakajan, men sizi bir pırsadam ýadymdan çykaramok. Gör siz nerede keliňiz. Men bolsa sizi mihmanlaryň arasyndan gördüm. Hani ýürüň. Kakamı gördüm de gürleşeýin idim. Bolya, onunla men size Şeyden päsel bermeýin. Ýöne sizem mihmanlary garaşdyrmaly hele. Bolya. Bolya. Bir de mäher bar ýa. Adam bilen üstüne kilen çıpatan ayay çatlarından vah boyun tamağa çıkanda. Ecem pahir bolan bolsa, Bayramjany gowanardy. Men hemişe Ecemjan bilen ýaşan bagtly günlerimi ýatlaýar. Gyýdym. Sen heniden menden öýkelimi? Ýoklu kakajan. İlün şonu seni ýadyranam bolsa, men seni günäkär hasap edemmi? Başly kakajan. Muny aýtmaly. Inni düşmýän. Babar, ykbal eken. Bağışla meni. Men gideyin kakajan. Bolmasa häzir ağlaýar. Bolya gyýdym. Menem barýan. Kakajan, Bayramjanam edilse diýäli. Ömrüni bedewlere bagş edermeli.
Barın gidin. Varsa siz için oldu. Gidin. Sizi göresim gelena. Beni yeke koyun. Bu hasratla men yüreğim çıdana. Bağışla beni Fatma. Men sen öňünde günäli. Men zirarly. Men sebepli. Ey Allah. Vay Mehmet Tekke hurmadaydı buya gidip var ya. Nedir? Orad! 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 Hurmadaydı. Gel ver bahmrak, gel! Hanı bolsana tiydirek! Bir vecan çağıraymatak bolacak der. Bir iş men iki ödüme başartacak der. Başartacak der? Hova! Näme ýagdaý agyrmy? Hova ağır! Bolya. Beýdim, maýazan, balam. Men ýygyma çyp ýörme. Sen bärde gal. Bolyam köşüp, aglama. Men häzir gelýän. Gıydım gelir. Gel. Maya, şun başını gel jinleri. Gel könü gittin. Beýdip serip durmasan öler anay. Hemme dat goý olur. Ne dit gel jinleri. Hani gayret. Ejan goý ola. Goý. Koşaş. Orhan! Dur Orhan! Näme boldy? O Akbaytal kullanacak kon näme ýagda ýagyr. Onu özüm gör kaýdaýdan nädi? Hayda Akbaytal. Akmaralmy? Akmaral. Owa. Senem onu koyup gaýtdyňmy? Dagy men ne deýin? Hey, gedeniň bar bola. Orhan, dur. Nefes. Sen gitdi. Bir vejan çağır. Fatmaň ýagdaý agyrdy. O kömek etmeli. Bar. Akmaral näme Orhan? Sen nire? Bar gitdi bir vejan çağır. Ey bolýa, Hay. bolýa. Öleme. Bolýar ýa. Ahne? Geli kimdir bir tanışyp bolaly. Hawal Akmaral. Ene olyş bitirdiň. Kerenliň nesli dowam edýär. Hawal Akmaral. Orhan! Orhan, bir veja ýok eken. O ne hel ýok eken? Ay bardım ýok eken. Oho! Akmaralym gunollapdyr. Ha, ola bolmandyr nefes. Orhan, biz bu taýa näçe garaşdyk? Ýaşandyň jekdäri diýen. Sen nire? O taý näme? Ey bolýada. Häzir men taňa özüm serederim. Maýajan. Beýdim. Gelmedin. Maýajan, balam. Ujuma. Dogan. Maýajan, ýydım. Ýör gidelim. Fatma. Mehribanım. Nefesim. Ne hileydi o ya? Allah'a Fatma'nın menden ayrılma. Ötkünämi. Bağışla beni. Baba, näme üçin ýaş toýumdan gaýtdyň? Oğlum, geleýdiňmi? Tuğöleme.
Sene yigit çıkıpsın. Yürü gidel oğlum. Men yan kaydalarımı yağından çıkarma. Bayramca. Tolgunma yok bol. Sen tolgunsan, atından tolgunur. Olya baba, emmeler biliyor. Düşünmem. Bayram, yenne atını Bardım. Baba, bunun ilkinci çapını Olana mı? İlkinci çapını gelen getirmelerle. Bağlı ol. Her bir hareketin oyun çıkıyorsun. Sizlere bilen yürek bol. Yine de Türkmen toprağına kemale gelen acayip nurana bedevlerimiz. O odunluğuna tay tapılmayan şeyle bedevleri gösterip yetiştirmekte ulu işleri bitiriyen aşınatlarımı da bugünkü bizim büyüsancımızın, yegencimizin çeğiyor. Değişti bedevlerin tanı köpürtmekte, onların şan şöhratini arttırmakta, ulu mümkünçülükleri gördüğünü için bugünkü gününe Türkmen halkımız özünün mehriban arkadaşına, hormatlı prezidentimize köp takvazıray diyorlar. Häzir bolsa birinji sapşyga koşuljak atlar. Vay, döweleme Bayramcan. Hany telefonu Maýaçany bir jaňy diýen. Kadimala, ala, gaýrat. Ay, Allah. Maýa, Bayramjany görýärmi? Telewizorda görkezýärler. Hakyt, Bayramjanyň öýünde kiçi tereti bilen. Howa, terediýär. Bu işlanyň için sag bol Boksanjan. Bu oranda görşer. Hemire parawysty. Sizi ver, meni ýadyr geler. Özünün ginnamlygyny görkezjek atlar toýçy märekanyň şatlygyna şatlyk goşulary gerek. Alyň işdeňiz açyk bolsun. Yine atababı gelýän kesbi käri dowam etdirýän halifa aşynatlarymyzyň biri Ustad Seýid Oraz Berkeliýewiň şuňky toý gününe seýisläk getiren kiçi deresinden gayrat etdiçim. Lokman şu ýaşda yeňmelidir. Bunun 400 metr aralıktan ýaşy oşupjak atlar ine de ýola düşýärler. Seni ejen çağırýar. Häzir barýar. Bellahana çin bolan aram bolsa barha adalya. Atlar bolsa aýak uruşlaryny batlyndyrıp barýarlar. Ine häzir ýaşy ömrü kiçi dere çekip gelýär. Ýöne näme üçin kiçi dere çapyklary atyny birine kystamýar. Onuň ýerinden beýlekatlary ýetip gelýär ahyry. Ine de bellahana birinji bolup oňun gelýär, ikinji bolup bolsa bellahanadan kiçi dere geçýär. Hormatly adamlar, boýbaz dowam edýär. Benim indi bolsa nowatdaky çapşyra goşuljak atlar bilen tanşalýar. Babam nerede? Babam işte öğretmen. Hem için pellehana içinde koşuma demedim. Hem için yer depyem. Hem için ben at çapsımı görmedim. Hani koşuş. Öğren dursa.
Birinci yaşta şunu yalı çapılsan bolýarlar. Ben özümem ilkinji çapymda iň soňundan gelipdim oglum. Sebäpden at çapman ýap çapdyň. Mene çapydan habarym ma. A men moda at çapdym, at. Özüm kiçteräni. O ilkinji çapyny ýa-da galanat diýen men günäkär. Yer bolýar. Gözüň gynama. Yarışdyr. Birde olardyň, birde ýeňlerdiň. Ondan yarışa goşulan atlar sen kiçteräňe kessäle. Ben gowdy tumorlamyn şeýse gowu. Tumorla? Şahtlyk näme? Yaşyň soň däle. Şahatlygym at çapman galmaz. Bar diýlennet. Hada bulan kelletine atsana werdäle bar küy köçedi pellahana birinji bolup gelmek, ozmak. Kerwenjan. Sen şu radyoň bäri goja sesini gatyrak açyp bersene. Olaryny ýene-de atlarymdan ýarşa goşularlar. Hormatly ýigitler, ine bu toý gününe ýaş atlarym ilkinji gedek çykyş ederler. Gelin ilkinji gedek çapy ýoldasyna çykjak atlar bilen tanşalyň. Gara kerwenden garat. Ýetýänim näme? Beýsen at çyşer çapma. Aýrylsan ay. Öz atym, özüm gowulýan. Ola adyr çapmana ha, berme diýen arpa. Özüm gowulýan diýdim ha. Görýän atlarymyň üstüni ýoga. Çoň şuny kiçiler ikinji bolup geldi. Ýene çapam ogo. Bayrama gynanýar. Bayram çapýar. Pelwan geldi huzuruna geçler. Komiteli arkadan aslar. Orad atana çaptuari aşır yedi. Şeýle şuňky toýgyny tumor diýen ajaýyp atlama diýen. Bayram, men sana bir zat aýtmaly. Nazar atı arpa berdi. Birden atı bir zat bolaýsa özünden görsünler. Orad berdi çaptuari. Bu çapdyn. Senden gözüm aýyrman. Näme? Tumorlu gally. O ne hil gally? Kerwen tumorlu gally diýdimi? Beýle bolma hakly oga. Tumorlu galmy? Hey edeniň marwala. Nädip beýle boldy? At çapydan galma lälle. Orad aga. Men günäkär. Men çapydynyň aty iýinmerdim. Çapydynyň aty iýinmerdim. Ey Mehmet. Kelläň nirdi sen? Ey. Näme üçin maňa aýtmadyňyz? Näme üçin? Sen näme üçin aýtmadyň? Hey, gözüme görünmän keňidim. Şäger sumaklar. Orad aga. Men günäkär. Men gideýin. Sana şu töwrekde göze görünmedi aýdylla. Gaýdyp tumorlyň ýanyna görnäýmegin. Geçdiňmi? Bir velasy bolmasa bar, tumorly bärde. Iýga galmaly läle. Atyň ýagdaýyny bilibem. Sapyşlaryny eýtene. Ýok, bulan günähini geçer ýalyl. Indi tumorly näderkä? Ay görmeli. Ýöne Bayramjan. Kän gyssam ödöde. Goglanır inşallah. Belki şeýle bolsunna. Olacak olup kellem göçürmekte değildir oğlum. Sapığın ödü yağdayın aydar. Esası boğunu çöküldük etmek, üçüncü yeram saptırma. Dumalini öne salmayacak ol. Karadağdan gözün ayrı aymağın. Karadağ ölen yedigen saptırma. Olun deninden geçersin de.
Aylana agada koy berjile onu. Düşündün mü? Düşünmedim. Katı utanmış. Özün netice çıkar da. Assalamu alaykum Murad. Aleykümselam. Assalamu alaykum Murad. Yağmur inim gurgunmun. Garaştıranı için bağışla var. Yani yok. Bir de yan at toplumun filavım yetiştik. Murad, yine sizin bolmalı cayınız. İki kaptarlarını gülyalı otoğları yerleştirilenler. Ha, bolu biliyor. Oğlanlar olsa yukarıda yerleşiversinler. Var mı oğlanlar? Var mı oğlanlar? Bari verin. Yukarı çıkıverin. Orada, yine cayın açarı. Eğer doğru güzel çıktı meşte olarak dödürün. Sağ ol Yağmurcan, kim yok? Orada, ruhsat dersen ben gidivereyim. Bol ya. Bayram, şahatlık. O baba. Yerleşinde çaltırak atana varın, men şu yerde olacağız. Ol ya, düşündüm. Alo? Ho, kaka. Men atxanada. Okullama yetişen. Men sana atın çapsan çap. Yönü ayloda yatma deyip aytmadın mı? Sen ne gil adam ho? Göz kulak bul oğlum kişilere. Doğru baba. Alo? Ardıgül? Hova bu men. Salam. Ardıgül, sen saat saçın mağa yaradı. Qoğuçallın. Näme? Aylaba gelecek bolyan, men sen garaşan geliver. Täze kalýur diýäňmi? Berekella. Olar gowur. Bedewleri hala geçirten. Şu edek bir men dinle. Bu ya. Yerine düşerdi. Onda garaşan. Tumurlyň şahatlyk minsin. Seyisliň işine koşulup bersen kän halanyana däldir Mehmet. Kiçi tereden tamam uly diýän, şoň üçin şahatlyk min riýanmy? Kiçim tumurlam öz atym. Yok, men diýerim bolar diýjek bolsaň hanha atyň. Äkit, kime sen isleseň, kimi çapdyran bolsaň öz ýaryň. Ygtyar hemişe seniň eliňizde. Men ýöne. Ýöne ýok şoň. Mehmet, sen bir zada dogry düşün. Kiçi tere bilen tumurla men anyk görkezmä moça teredilýär. Olar çapygy da ýeňse begenýän, eger galtalar gynanýan, düşünýäňmi? Ondan öz seyislen atlarıma ikilik eden yerim yoktur. Atlar, behişti bedevlerdir. Dili yok, geplep bilen yok diyemeden, barda da düşünüp durlara. Görýäňi, çapığa çıkarlarını boluşlarını. Bizden metre odaslar gelýändir. Seyislenki, olary muradyna yetirmek. Sen maňa ananýaň dälmi? Oňa ömür görürüm orada. Men ýalňyşan bolmam mahmal, ýöne maňa da düşünüň. Alad etme Mehmet. İsleşiňdenem oňat bar, gördi duruber. Oglan hogulgar tuğduny wagtyna bişer diýe könülürmek. Mehmetsan. Koy siziň diýeniňiz bolsun oradagy. Bolýa, sag bolun.
Yaxşı, sağ ol. Bayram, Näme opa? sana bir kıyıl garaşya. Salam Ardıgül. Salam. Köp garaşdırdın mı? Ýokla. Watyň ady Garla Wat. Gara deriň netinden. Senin tarypyny eşitdiňmi? Hawa eşitdim. Meşhura. Kıssamasana. Öz uğruna uydu. Bolya. Ardıgül. Belkim sen taçylyk mektebini dowam etdirersin. Konservatoriýa okuw ýerersin. Batyň ady näme? Ýyllarym sen näme sorum jogapsy goýdyň? Ýa-da sen çeperçilik akademiýasyna okasyň gelýärmi? Dogryň aý. Men pikirimçe sen diňe sazyna bolmaly. Bildim gerek. Bilmedim. Bağışla, entek ödüm men bilen o. Alo Ece, men häzir barýan. Bolýa, sag bolan. Ýagyşdyňsynda? Men taksi çağırdım. Sen taksi garaşara. Ýöne men garaşyp bilen o. Çaltyrapy barmaly. Dur men seni uğradyň. Ardıgül. Ardıgül, dur. Maňa garaşsana. Men seni uğradyň. Ay bulan. Ardıgül. Elimden gaýdy beripsin. Ýedilersin-de. Dolan. Dolan ýen. Men şunu ýedilesim gelýär. Ýa-da uçan Ardıgül. Sağ wagtyny ýaşyna şany durup ikimiz de medelerdik ha? Yadıma düşüyor. Yağış, yağ! Vay bulan. Borşun ne? Gündürdü! Katrak gündürdü! Ana, ulağımın nerede? Bolya sağ olun, haberleşer. Yeni beyle gamlarını. Görüşür, sağ olun. Ben sana cana derim. Bayram neredesin? Bayram? Berdim gaysen, o näme sana symalyň o? Ya näme? Men bilen gürleşesin gelnokmy? Gürleşesin gelsin, gelmesin. İkimiz düşünşäýmeli. O men ýalňyşypdyryn, ata ýmertdirin. Ýalňyşym boyun alýan. Şoň üçin adam ýaly ötünç sorýan. Ýöne sen näme? Sen şu at sapçaka diýmedin ha? Sen şu at näme pikir etdin, ha? Ana, şu jaga şer maňa gydykly. Ýeri näme? Dymýanmy? Dymarsyň. Sana gereklisini aýdaýynmy? Howa da. Kiçi terewlen ikinji bolup geldin. Inni tumorlu galýada. Tumorlyňym ýagdaýyna garamazdan, ay ata näme bolsa şo bolsun. Birinci gelsen bolýada diýdiň, dogry dämi? Bildim gerek. Bildim. Bilmedin. İsleseň aýdaýyn. Aýt. Men şo wagt tumorlyny ilkinji çapyňdan alqalmak islemedim. Onsoň men tumorlyny ýagdaýyna görä çapdym. Onu siziň hemmeňiz bilýäňiz. Ýa-da men şo wagt baba, nazar tumorla iyi mertdir. Şoň üçin men at çapçak dälimeli kilimmi? Näme diýmeli kilim? Ýönüme garamazdan bu ýerde meňiň günahym ma. Şoň üçin men aýlawdan gitmeli bolar. O näýe gitmeli bolarym? Hiç ýeriň bitmersin. Sen okman çapyda bolaýmaly. Hükman ilen zat yok. Atlara bolan duygu yürekten bolmaly. Eger sen gitmek yüreğine düwen bolsaň, anda ýoluň açyp gidiber. Sen saklayan yok. Ýöne sen kiçi sereň barada oýlandyňmy? Onu ýöňe görünçdirdiň, ösdürdiň, indi onu taşlaýanmy?
Seni yine de özüň hakda oýlanýan. Men diňe özüm hakda oýlanamak. Onda bu gürüňler näme anlady? Men ýalňyşypdyryn. O sen ýalňyşypsyň. Indi ýalňyşyny gaýtalamajak bol. Ýalňyşmajak bol. Baba. Näme baba? Näme baba? Kelleň işlet. Atlar näme? Duýgusuz janardyr öýdäňmi? Olaň ykbaly biziň her birimize bagly. Häzir barda kiçi serani ýarşa taýarla. Ýokdur. Oğuzı sen ýarşa tumorlygynyň. Şeýsen özüň üçinem, biz üçinem tynagdan geçdigiň bolar. Ey Nazarjan. Ata iýim bermek nirden kelläňe geldi diýdene. Ya bir maslahat berdimi? Yok. Hiç men maslahat berenok. Ýöne kiçileräň ikinji bolup geleni gördüm-de. Gowy netjek bolşum boldy da. Ay bir gysym arpa berdim, o da ýöretdim oradaga. Ýagşam bir gowusyny edipsiň. Bir da soraýsam bolarum habaradaga. Sora berenim, sora ber. En ha kiçi teräň ataty, tere. Teräň ataty, perengli. Perengliň atadan Garlywaç. Ana şu Garlywaç taçak bolanlaryna garşyk sak galyňmy oradaga? Oğurluğunu sen mi estipsin o? Doğrudanam çınmay oradaga. Muňa gere? Tuğuluma biat sapu tayin. Hop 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 hop. Hay berekella tumorlum. Hop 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 canavar. Terit oradaga terit. Öňe tumorlum öňe. Gaýrat et. Hey at diýem şuňa diýäýsin. Sapuwa çykary bermeli. Hop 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 hop. Hey canavar. Hey tumorlum. Berekella. Kuşsallar ağnalar yâre. Ağlaklı çölleri var. Dur canavar, dur. Hey. Kuşa cani. Getirdiniz mi Garlywaçy? Ay, berekella. Canavar. Eno neme, men ýanymdan aýrylma, kagdy işler güdöllügi, Garlywaçy ölüm şäher alyp gider. Ene güdöllümi? Hem gat ýergen badamy? Gat gowy kanonda tizrek ýola düşür. Oho, men size aýtdym, oho, ulaň üstüne beý geldin diýmedim. Hany baraga çötür, azat çeter. Ne bolur? Boradaga salam alaykum. Alaykum assalam. Atlyr alyp barýaňyz. Ma berman goluwa, möhürwa, at satylly şäher alyp barýar. Tek başlyk däl afryn. Başlyk bolsun. Aýtma, başlyk däl. Atly hiç ýakşylarsyň. Atly satma hiç kim näme durdy? Näme at çaltyrak. At satyldy. Eşdiňim? Gülmek bolýan, he? Ondan sen ne iş boğazlarca kim bolupdyň? Çık şu yerden. Sen kendine baat verme. Men düşünemok, näme garaşa? İşe başlaýaryň da. Men şu yerden goýarma. Sen ödüňi kimdirin öýdäň? Näme üçin men atym satjak bolýaň? At sizinki der. At kalgodyňky. Onu soňa maňa sezin gataltma. Siz burada düşünün. Ol atı satmak bolmaýar. O bizim tohmatymyz. Ol gelecek nesil üçin gerekli at. Haş edýän atı degmen. İň bolmanda täze başlyk belenýänçe saklanaýyň-da. Başlyk men. Düşünýäňmi men başlyk? Ustalar da giyinip bolalar düşündüm. Benim düşman ne? Gumulcak Atlaňany. Adamlar ol dälräpdir. Kışı bilen. Atlara iýmermän, suwermän kötäňde çydandyryn. Olaň iýmini sataňda da çydadym. 3 ýylyň içinde ýany ölemde. Sözümi dinlemän, iýerime gaýtaranyňam ýadymda. Emmaýny at satmarsyň. Ölürün öli. Sattırman. Onda şeýle. Men sizi özüm bilen tanış edeýin. Men adym Kerim Durduýewiç. Sizin kolhozyňyzda başlyk bellendim. Şoň neşeýle biz bile işleşmeli boluruz. Oradaga atyň aladan etmeň. At satylmady. Sağ olun. Badyma ýetişäýdiňiz. Bolýa. Gaýrat edip işleň. Men ýanyma gel. Men orada çay koyayım. Ora, turatçı gelipdir. İkimizin turatımız azıcık diye. Turata düşeyli. Turata düşmeli olsa,
Düşäýär. Türkmenleriň azatlygy we garaşsyzlygy eýe bolmaklar üçin adından ýene 100 ýyl gerekdi. Şu ýyllaryň içinde halkyň başyna bu oň we paly hemrazy bolan bedewatyň başyna görnäçe külpetler. Tewşem at taryhyň jümmüşine siňip gitdi. Jahan ruşlarynyň ikisi şol sany raýatly urşy. Türkmenistan çäginden ýyl üzülmän ahal teke bedewlerin çıkarılmagy, kollektivizasiýalaşdyrmak tarapyndan halk seçkiçiligine ulu ziyan yetirilmegi. Bulan hemmesi kadimi Türkmen atçylygyna ulu gitkin getirdi. Yadımda oğlan kan yad ülkelere uğradılmalı atları men boşadıptım. Emma köp wagt geçmänkä howgynyň ýerinde ýetenini gördüm. Muňa garamazdan men atlary olardan udaklaşdyrmaga atgynandym. Men öz edinişimi berkçeden garaşýandygyny bilýärdim. Emma şonu da men bedewler boşatdym. Olaň erkin bolmagyny isledim. Men gelen netijem şo ýyllaryň ýedenetlikleri Türkmen bedewleriniň atbalyna ulu orgu boldy. Muňa geçen asyryň 80-nji ýyllaryna ahal-teke tohmatlaryň gany seljerlerine ýüze çykan az hakykat asa aýdyn buwa geçýär. Şol seljerilmäniň netijesi boýunça umumy adam zat gymmatlygy hasaplanylýan arassa galy behişli bedewleriň diňe oğullar çözgalan eken. Türkmeniň bedewe çäksiz söýgüsi bolmadyk bolsa, bu pajyganyň näme bilen tamamlanjakdygy belli däl. Seredin, hormatly prezidentimiz görkezýärler. Türkmenistan dünýäň dostluk mekany, toýlara beslenýän şadlyk mekany, bir kararlyk ýurdun şöhraty şany, aty üstünde tylla tagtyň arkada halk dayanjyň, watan bagtyň arkada. Halkın ya, Türkmenin rolu halkın ya, cennet mekan kuryan, iyili halkın ya, şöhratlı yollarda rövşen yalkın var, at üstüne tılla tağtın arkada, halk dayansın, vatan baktın arkada. Ata baba ruhi, mertlik mektevi, vatan tuği, halkın namus meslevi, eri diyar bugün bağıtın meskeni, at üstünne tılla tağtın arkada, halk dayansın, vatan bağıtın arkada. Karaştı devletin güller yurdun var, sayrak şirin şeker diller yurdun var, dünya şöhrat şanli iyiler yurdun var, at üstünne tılla tağtın arkada, halk dayansın, vatan bağtın arkada. Bedev badı bugün bağtarıvana, bedev ruhu bile kalkya zamana, Türkmenin ak yolu bakı devamet, at üstüne tılla tağtın arkada, halk dayansın, vatan bağtın arkada. Mehriban adamlar, hemmemizin ma'lum bolşýaly, ine bugün ýurdumyzda bedew bayramı dawaratyn dag açar. Vatanymyzyň ähli günjeklerden gelen belli atşnaklar, ökde çapyk suwarlar, hemde saýlama bedewleriň ýyrnanmagyna bu ýerde uly dawara şowkuna Lan öýürdi bedew göre. Saraga ýagşymy hazırlar. Saraga diýene bunu atlara anam barmydyr? Bolýa ýagşy dilekde bolar Saraga. En sagda gülýär bor. Oran, gözüň aýdyn. Näme boldy? Nile baytyrlyk günün laptyr. Ay goýa, şunyňmy? Owa. Berekellah. Tay düýün boldy. Maňa habar etmediler. Wah, eten hastahana gelipdi. Atlar o ýerde iýdegsiz galypdyr, gowdy men soýaryp gideyim. Yok, sen berde galay. Oğlanlara atlara göz kulak bol. Meni özüňi deyin. Ora. Bayramcan çapuk goloýlak gelýär. Sen berde galsan gow bolsun. Beýan ýok, ýaş oğlandyr. Öz açdyk fikretmäni öwrensin. Ora.
Sen näzik gitçi? Doğru men sana ulaq gözleyin. Sen adat etme. Özüm bir alazını taparın. Nefes. Men şu tayın doğruna neçe qaraştım. Nefes can, nefes habarçı. Ay. Seret, yine şu var ha. Sizin oturacak yerleriniz. Yine buları olsa kıyızlara paylardın. Bolya, Yine bu olsa çapı çıkacak atlan tertip sana uy. bolya. Seret, bayram 15. vergide özün kızıl eşikte olmalı. Hem yani kime can koyardı diye. Bayrama. Bayram. Batı doğru. Bayram, tomorrow, bayram, tomorrow, bayram, tomorrow. Hey bayram! Aydandan edenler, hem de zat Hülyali. Hey, hem de sana can koyardı diye. Gayret et dost. Ol ya. Bayram näçinji berdi? 15-nji Hormatly adamlar, bugün Türkmen toprağını yine bir şahatlıklı vaka, ulu toy kurşavalli. Olem bilsiniz yani Türkmen bedewunun bayramıdır. Keremli Türkmen toprağına kemale gelen behişli bedewlerimiz bugün hem toyun hakiki bedewi olup çakı yodasına çıkıyorlar. Halkınış milli atıktındaki civitler toparının bugünkü görkemine çakışlarım, toyçu merakanın bugünlerini şad ediyor. Olar häzirem özleriniň qyýydan galakly duýgur bedewleri bilen tomoşaçylaryň öňlerinden geçip barýarlar. Göreni haýranyna, görmedigi armanyny goýýan behişli bedewlerimize atlananlar at üstündäki çalşarmy oýunlary bilen öz ustaatlyklaryny görkezýärler. Bu bolsa toýun atlyk şowguny alasmana göterýär. Aferin size bedewler. Ine bugünkü bayramçylyk gününe şeýli ajaýyp görnüşler bilen birlikde gözellik bätleşigine gatnaşýan atlarymyzam özleriniň owudunlyklaryny toýçy märaka görkezýärler. Bayram, öýüňizden saň gelýär. Ejemde. Alo. Eje. Gelýäňizmi? Kakamam gelýärmi? Sen bizi alat etme. Biz bararız. Kakaňa marar nesip bolsa özüm alyp bararym. Men sizin ýaşda bolmaňyzy isleýän. Garaşjan eje, hökman gelin. Hökman. Bolýajan mala. Üstünde kemran bolsun. Kontörcülgidäki ýaşaşýan aýteri, Dorhan hem de Aýjeren atlaryň mevsimden Hojamran Anay Hojamaty, onuň seydi Gelli Muhammed, Çaktuari Necip Hojaly. 15-nji ýaşaşýan Tumorly, toýçy hem de täze diýen atlaryň mevsimden Mehmet Durdy Hojamaty, onuň seydi Fatly, Murat Gelli, Çaktuari Çaktuar Bayram Samay. Ine de ýaşaşýan bedewlerimiz çapu ýolupdylar. Ine de atlar yola düştüler. Dinimiz kuvvetli, alim, bayraklı olsun bedewler. Ine de çapı yolda tartılıp baryan atlar, kamuçudan döngörünü geçip baryan. Atlar häzir bir topludan ýagdaýda atlar kowurmay bar. Şoň üçin atlar oturup gelber çapılarlardy. Ay gol. Bayram geçsene. Geç! Geç! Geç ver! Geç! Birinci top oradan geç! Kamaroli şartlık yapıları ağırlara dört geliyor. Yöre, kumorluk, beylete at taraf yerlerinde Kamaroli şartlık, ağırlara, kumorluk, atlar şehir yerlikte karşı kurulacak yerler. Oyun şartlık çoğunu adetmane götürüyor. Geç! Arada atıp durma! Oy verme! Onun atları şartlık, yine kumorluk gibi bokturma adam gel. Kumorluk ağırlara, ağırların kumorluk. Oy ver Cünevi!
barmağım kadığın ediyen. Oğlun kızsama tapa. On yüreğinin tökman dinlemeli bol. Bak benim şun isleyenine. Bizim bu oğlumuz var. İkimiz koşulmalı. Bu yöre çekti. Çok o geçerse bana değil. Bayramzan, men aydınlarıma doğru düşün. Goğunun yiyin tut. Könülörümüz at ağırmak, goğunu arar diyendirler. Sen bir daha da düşün, alçıradığın atın olmaz. Maksadı okkullu bolğun, tutun yerli bolğun. Sen bunu başarsın. Hayrat. Tumorlayıp erteğe kul. Biz için seylem. Bir yokman şu yarışta yenmeli. Sen mağınan var tumorlayıp. Devam ediyor. Tumorlu beylekatlardan aranızın açıkını gördüğünüz yani Kellehana birinci olup gelmeye başladı. Yine aranı ayda yani açık gelen tumorlu kum baş bayrağı münasip olmaya başladı. Hormatlı hem de bu kazanan acayip yemişlerinden büyük bir kutlayan. Ben gitmişim yan oldu. Yine yaşında yemiş kazanan tumorda yine de çakılı odasında yine çakılar bayram takay. Durcan sağ ol Tanrı kadın. Baba! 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 Kaka? Yarışta yengdim. Hormatly prezidentimizin baş bayrağına münasip boldum. İnnem babam beğenirenlik gelişim. Men barını gördüm. Sen öz kârin ustadı. Sen ulu hormata münasip. Gel men seni bağrıma basayım. Assalamu alaykum Urad ağa. Wa aleykum selam. Sana yaran oqtuydilar. Assalamu alaykum. Wa aleykum. Ulol duvay dayanırlar. Urad ağa. Beydip adara kalıp gelip görmeli lalekenini. Özüm barda da göz kulak bolacak. Ona dar olmalı. Hani geldi de peli. Urad ağa. Han ha mele baytalın tay. Haklı koyuverme, meni mellak görçek. Maymun kovucudığını, iyiciciktiğini. O da. Bir şeyle bolmalım da. Şeyle de olur. İnşallah. Häzirki günde asman bedewleriniň şöhratynyň ýokary göterişi, öz toprağynyň we halkynyň anamdar ogly Gurbanguli Berdimuhammedowyň ady bilen aýrylmaz baglanşygydyr. Ýurtda atçylygy estirmegiň milli medeniýetini diketmek boýunça amala aşyrylýan ähli zat, döwlet adam üçindir diýen başçygary tabin edilen özgörtmeleň bitegi siýasatyndan gelip çykýar. Türkmen toprağynyň buýsanjy we şöhraty bolan Ahalteke bedewi odolqy siýady Türkmeniň yüreginiň ternidir.